Kızlar küçükken näme üçin ağzı çıkmanı halaýarlar? Näme üçin oglunlaryň oýunjakları bilen oýnaýarlar? Ýa-da näme üçin oglanjyklar urýarlar? Kiçik gyzağaçlaryň enatalary ýa-da enatalary boljak dostlarym ähliňize salam. Çünki ähli zat size baly. Başlaryň eýne şikden. Oglan çağajyklar üçin aýratyn, gyzağaçyklar üçin aýratyn bolmaly. Ogluňa geydirýän balaçygyny geydirseň elbetde gyzyň ağaçdan düşmez. Çağaly ýadyny tutýan oglanlar bilýändir. Köp balaklarymyzy gyzyjylarymyz ýa-da gyz doganlarymyz has köp gyýýady bizden. Ve gyzlaryň saçyny syrmany goýun. Saç syrmak kişi saçy gürleşdirmek, bilim tarapyndan tasdiklanan. Bu diňe köp gyzlaryň ulalaryň soňam saçlaryny syrdymak islegine sebäp bolýar. Dogry gerek, garaz gyzyňyzam edil ogluňyzy ýaladap ýetişdirdiňiz. Agşama çenli ogluňyz bilen bile wagt geçirip, agşam öýe gelenlerine suga düşmeli bolýarlar. We gyzyňyz oglanjysyny örkezip, eje, o näme diýip sorag berýär. Oglanjyklarda baladyň ählisi özüne bozmalara pikir edýär. We munna gyzağaçlaryň günäsi ýok.